Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlan ykdysady özgertmeleriniň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň başçylygyna münasip dowam etdirilmegi netijesinde ýurdumyzda dowlagyny herky zaman tehnologiýalar bilen öpüşedilen ýeri goşuluk toplumlarynyň sany ýygy artýar. Döwrebap kärhanalarda işler sağlaşyky ýoly goýulyp, ýokary önümçilik görkezjileri gazanylýar. Ahal vilayetinin Qaqa Tramynyň Arkaş Daýhan birleşiginiň şäherine ýerleşýän Kümüş Ganat harit nişany towuk ýumurtgalaryny öňürýän goşuluk toplumyny anyp bolýan işlerem bu hakykaty ýene derwegedek tatbikleýär. Hususy telekeçiler uzak möhletlerini esasa bölünüp berilen yer bölegine kurulan herki zaman goşuluk toplumuna Lohman LCL Classic hemde Nick Chin Brown tohumlaryna değişli yumurtgalyk tovuklaryny ýyt edýärler. Umumy tutýan meýdany 5 hektara barabar bolan toplumda 100.000 jüýje saklamaga niýetlenen bölüm şeýlede jemi 220.000 towuk ýyt etmäge niýetlenen kuş ýataklaryň bir näçesi hereket edýär. Bir ýerde ýyt edilýän towuklaryň bir bölegi ýerli telekeçlerden bir günlük jüýje wagty satyn alynıp, ýürüte şertlerde ýyt edilip ýetişdirilýär. Şeýerde de şary ýurtly hyzmatdaşlardan alınýan tohumluk ýumurtgalardan inkubirleme usuly arkaly jüýjeler çykarylýar. Jüýjeler kesiti talaplara laýyk gelýän derejäge ýeten soň, olar ýokary hili we ekologik taýdan arasda ýumurtga almagy mümkinçilik berýän oňoýly şertleri öpüşedilen goş ýataklarda saklanýar. Goşuluk toplumuna tovuklary göwnejäge ýyt etmek üçin ähli zerur şertler döredilendir. Döwrebap goşuluk toplumuna öňürilýän towuk ýumurtgalarynyň insan saglygy üçin peýdar bolmagyny gazanmak üçin tovuklaryň iýmitlenirilisine aýratyn ähmiýet berilýär. Iýim taýýarlamak üçin gerek bolan esasy çymal aralyk ekinleri ösdürip yetişdirýän ýerli telekeçlerden satyn alınýar. Her wagtda goşuluk toplumuna ýyt edilýän 160.000 gowrak towukdan giýje günlüğüniň dowamyna 150.000 töweregi ýumurtgalynýar. Ekologiýa taýdan araslygy hil wagtda ýokarly bolan tapawutlanýan ýumurtgalar içerki we daşarky bazarlarda bäsleşige ukyply bolan sarp edijileriň ýokary istegine eýedir. İlat üçin iş orunlarynyň döredilmegi hususy iş agularyň öňünde durýan wajyp wezipeleriň biridir. Döwrebap goşuluk toplumuna hünärmenleriň we işçileriň 30-dan gowragy dähmeçekkä. Kümüş Ganat harit nişany ýumurtgalary öňürýän goşuluk toplumynyň agdyr dähme topary hormatly prezidentimiň owu goşuluk pudan ötürüp ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpşetmek uğruna edýän tagalarlaryna münasip jogap bermek üçin ihlas başarnyklaryny gaýgyrman dähmeçekkäler. Hususy telekeçiler bu urda döredilýän giň mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdaramyda alkyş aýdýarlar.